Hemmeğde salam dostlar, go'mya deyleňiz, janyňyz sagmy. Dostlar, bugün ýanymda kim bar? Özüň bilen tanışdyram. Klas Babacanov. Bu adamın nämesi? Patpisçilik diýelim onu. Ýok, patpisçikde ihlas men öz tanap beren aglamyzyň biri, dostum, tanışlamyň biri. Bugün ihlas nira gelleň am? Polşa gelleň. Aýyrdan Amaskan direkt. Yine Polşa gelen hakikatten bilmiyorum. Şu Polşa'nın şunu görkedam. Hakikatten kim berk gelýän bolsa Polşa'daki şu efratı binalan bir yerde şunu gören ha Polşa gelip duru hakikatten Polşa'daki diýip biler. Bärem şu wagt nerede dur şeýle görkedayam daş toğra ondan soň dowam edeli galan ýerinden. Vallahi bir de görkedim. Awwa. Inni dostlar bu ayın näçesi? Şumat 28. Bu ayın 28'i. Yani ağam vizan haçan aldın, haçan bastırdın, şodatlar var da gurrun ver. Ayın 25'ine vizam basıp çıktı. 28'ine de uzun qaytdım belki. Hem de normal gowy qaytdım. Yani hiç problem azatımız yok. Hem mesela o şu oğlan o yardım etdi. Bir alay. Kamera tutaraq özünden uğraşıp bilen. Inni her kimin sorayan soralarının biri şul. Aeroportda näme soraýarlar? Aeroport berk gileňde karantina barmy? Adam karantina barmy? Näme soradylar? Näme geldiň? Nereden geldiň? Şo zatlar barda biz kaça düşünür. Haýsy İstanbuldan geldiň, dogry? İstanbuldan Avustralya uçtu. Dur, İstanbul haýsy hawanmany nemeden? Büyük İstanbul'dan uçtum. Ullan ya Sabiha'dan mı? Yok, Ulu'dan uçtum. Balya, Ullan uçtun. Avusturya'ya geldik. Avusturya. Ondan da Viyana. Viyana'ya geldik. Ondan sonra da Persatka bilen şeye geldik. Varşava'ya geldik. Nava. Oradan bu oğlanı haýyş ettik. Bu da önümüze çıktı. Yine sağ olsun. Ya. Bu vokzala geldik. Şu an bilet aldık. Yadır o taylar näme görkezdi ýa dostlar. Inni aslında bu aeroportda soralyan zat aşı nämeleri soralyan. Covid boldum, näme aşı boldum. Aşı boldum, bolmadyň onu обязательно çıkartan sonra Privkadan yok, Privkadan nämedi? Geçen şu taýda näme de sorýarlar, ministrler sorýarlar, geçşek bolamda. Şonu sorýarlar. Nava. Şu ikisi eksik olmasın, kalan zatı süper, normal, hem zat probleması. Inni dostlar, size hakikaten bugün geleni görkezmek üçin men şu taýda ştatdan kavriyerlerini ýygnaýan bolýa şeyler aga diýnadyr. Ine şuňa seredin 25 ştat tutam. 25-10-2021. Ondan sonra gelen wagty 28-10-21. Yani ne Viyana niptron rane Viyana geldi. Ağam şoň üçin bäri biz kameraçy bilen murat düşüşmek kynra. Yani diýjek bolýanym size gönmen bärik Warşawa uçýaňy da indi. Köp Warşawa gaýtjaklar ýa-da bilýänler gönmen Warşawa gaýtjak bolsaň bilet gymmadyrak. Ondan sonra nähille edýät biz Viyana'nın üstünden, İtalya'nın üstünden, Paris'in üstünden, Ukrayna'nın üstünden şonu ýalak gaýtsaňyz bilet adajygym bolsa arzanan düşýär. Meselem näse? Avrupa ýurtlarynyň üstünden gelýär. Meselem ağam ne Viyana geldi. Viyana'da şu taýda girende peçat basýa, ber Warşawa gelende hiç problem yok. Peçatsız geçirýärler günü. Diňe sen çemedan alaýmady. Dorman. Inni dostlar size nämen görkezjek? Men şeýle sana tutaýnam. Inni sen bir de çemedanyň zadyň görkezam, bärini aeroport nämäni görkezeli? Wagzal görkezeli. Her kim gelenne görsün, bilsin. Hakikatten hem sen şuun gelenliğini neme bolsun diýenleri inandırıcı bolsun. Ine ağamın çemedanları yalan yok hiç illaki. İstanbul'dan yine bir adam getirdim içine soktum. Ine şuun gelen nemeler balle. Onda näme diýät? Bärik gireňiz ine. Bärle taksiler zatlar şeýle. Ine ullakan aýken ulamda. Näme görkezeli? Bilet nähille galyň? On görkezeli. Bu Poczta Polska bilen näme bolýar? Näme Poczta bolýar. Poczta Polska. Ine gapyna çykyp bolýar, kin görmeseň. Nerede?
Ne ştayda girýäňiz. Men maskam hemma ya. Ne ştaydan dostlar esas yerler görkezmek isleýän men size geleňizde ştayda şeýle oçra durýarlar. Bärden şunýalak bilet alýaňyz. Ondan sonra Awa Rusça bilýänler dostlar hani köpüsi bilenmok diýen bolýarlar, ýöne bilýärler. Bäriň wagzalyň ady Warszawa Sentralny. Ondan sonra ne şu taýda meselem ýa-da sagadyna näçe diýip otur 23 ýerden sagat 5 10 şu ekran ýüzünde siz nira etjekler hemme zadyňyz ýazýar. Ne şunýalak şular aslında bu sagat giç bolanyň üçin hemme ýer ýapyk dur. Siz bäri geleňizde bundan sonra näme etmeli? Am bilediň görköz, sen alan bilediň am görköz öli. Biletim gat gymmatda. Bilet ine nira bar ya 1 minut. Ağam şumadne Katowice var ya 29'na gitdi. Ýerden sagat näçe dutça 0:20 dutça ýöreýär. Normal bir adam. Yani şunýalak bahasy 60 zlot ne ştaýda ýa. Yani 60 zlot diýmenden näçerak bolam? $10 ýalyk bolamy. $10 ýalykrak bolýar. Ondan sonra bäri geleňizde men näme etsem nirde galsam kam diýen ýalyk kiçilek gaýga gama içilek ady pikire batmalar. Ne? Siz geleňiz bäri kam. Bäri geleňizden sonra ştaýda nime bar? Roşman bärdine gyzan kraska fionsmasy ne ştaýda sen nimeni görkezýän zamka diýär. Ana ýapdy dosa bolan ýapylýşma şuň içinde kafe odup-budup onuň telefon nomerini satylýan ştaýda. Ondan sonra egerde ýanyňyzda puluňyz bar bolsa, dollaryňyz bar bolsa, ine bärde dollaryňyzy bölürip bilýäňiz. Yani kantor diýmek, dollar bölünýän ýer diýmek. Ondan sonra bular nämeler? Bular hem şeýle ýanky reisler sagat kaçan gidýär, näçede gidýär. Warszawa Wschodnie diye bulam sentralny bazar we bulam Wschodnie bar. Agam nerden gitmeli sen bir neferedinne şunýalak bir zat baýny. Ilgam agam geldi ihlas inş agamyň ýerden saat 0:20 bileti galmana ýeri ýok. Şoň üçin näme diýär agamy ýokaryk geçirip ýatyrýar. Gelam öňden nerede ýatsaň görkezeli ýerden saat 5 üçin garaşmaly. Öýüňe gidem, palan öýüňe gidäm ellerde ýok, öýüňe gidem. Nede ýokarky etaż bar. Ýokarky etaja çykyň. Ýokarky etaja çyksaňyz, ine ştaýda garaşyp oturanlar zatlar görersiňiz. Yani hiç neme de oturma. Ine her kime mene ýerden saat şulan biletleri, hemmeden gamine garaşy oturýarlar. Ine yatanlar gaýty, yeneler gaýty, garaşyp oturanlar kän. Şunýalak bärde gowdady Wi-Fi adam bar. Ýanky ýerine şeýle görkezýän. Amine ştaýda sen ýatmalyň. Tamam, jatyp tur gidýän rahat otur. Ýorun düşek ba. Ondan sonra ýene bir zat aýdym size, puluňyz bölüriňizden sonra ine ýokarky gatda Biedronka diýip duranlar. Ştaý arzan magazynyň biri. Yani Ukrainadakylardan geljeklerden aşan ba Ukrainada ýalňyşmasam onuň Türkden geljekler Migros, A101, BİM diýen ýalyky şu Biedronkaň içine girseňiz hemme zat arzan ştaýda. Bärde tam akranalar zatlardyr. Ondan sonra bäri näme? Men ştaýnam görkezmek isleýän. Ne ne terediň ştaýda näme duranlar? Bu 1 2 3 diýip duranlar görýänmi dostlar? Ondan sonra bärde peron 1 2 3 4 doğru mu? Mesela sizin biletinizde şu ekran ýüzüne çykýan şeýle mesela Katowice aýtma şu taýda Katowice çykýan o kiçik ýazgylar geçip durar şu taýdan geçýär. Mesela çoň arkanda 3 wamy, значит 3-nji perondan gidýär. Gelýär bärik 3-nji perona. Şeýle görkezýän bärni. Yani bärik näme gelenler bolsa Polşa yani Warszawa gelýär tamam köp samolyot ne ştaýdan görkezýän 3-nji peron. Ştaýk gelýäňiz ine peron 3 bärden Niraýtde Jeleni gorody. Am habarlaşar. Bärnam görkezýär. Ine şunýalak her kim garaşyp dur. Gelam. Ştaýdan tren gelýär, ýagny poýz gelýär.
Nirenk geledi 23-25'te zeleniye gora geledi. Men ýadygyny okyan size görünmändiler. Neseredin peron 1, peron 2, peron 4 yani şunýalakay adamlar garaşyp otur. Meselem senki peron 3'ten olsa bu tarafa geçersiňiz. Peron 3-ünkü bäri. O taraf peron 4 diye yani şunýalakay. Şuma gize bize saat gidete amnäçe bollay saat 23-29 yani saat 12 ýary bolan için adamlar azyrak berdi. Ve şuna diýen men size bärik geleňizde men bulan dilin bilemok, nädip bile dalaýyn zat dip hiçlik adada çekinip oturma. Bulan öder bilemok diýerler, ýani orça urlasaň öderi düşünýärler taktam. Ne garaşan watyňyzda bärde kofejikler çeýin ýeteňiz, kofejikler içersiňiz, bärde McDonald'slar zatlaram bardyr. Yani McDonald'slar zatlar beýlek nemerlerde arwanrak bolýar. Ine şeýle şu aşağıda şöyle McDonald's'a men otaylarını görüp oturacak. Starbucks kopyamız var. Otayda yine McDonald's'ın men size bar yerini, göze görünýän yerini görkezýän. Etiket. Yani otayda da McDonald's'ın nemesini görersiňiz. Şu taýdan iyi içip bilýäňiz arkaýyn. Meselem iň esasatdan ýere zamka diýär. Şu taýdan nomer zat alıp bilersiňiz. Ne bulanlara mene gelipdirler, garaşyp oturýarlar. Olanlar nire gitip barýarlar ka. Salamlaşalyň, mene näme edelim? Hi. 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 YouTube video. Hello. Where are you from? Indonesia. What? Indonesia. Indonesia. Where are you going? I'm go Roklo. Wrocław. Roklo. Wrocław. Working? Working. What's your job? Job? Spare part. What? Spare part. Spare part. Spare part. Spare part. Car. Yeah. Okay. Warsaw beautiful is good. Yes. Good. Very Good. good. Very Okay. good. See you. Nice to meet you. I am from Turkmenistan. Turkmenistan. Yes. Beautiful. Yes. 1 minute. I'm Gabriel Musa. In Nepali. Nepali. No, Turkmenistan. See you, bro. Okay. Bye. Dostlar, ne görüşüňiz däl ki her ýurtdan bärde adamlar bar. Bär McDonald's'ın ki. İnsanlar cemlälmänna. Näme diýjek am? Nälik bir in öz näkillik nemeleri baştan geçirdiň? Bir gorkurýalyk zat bam, çekinerýalyk bir zat bamy? Meselen bir öňden çykmasa, bir özüňde gork, meselen men seň öňden çykmadym, garşylamadym diýil, dogrymy? Yani özüň şu zatlar bir çekinermidin, gorkurmydyn? Elbette ilk başta bir çekinmeler zatlar bolýandyr, ýöne şondan näkil nemeler boldy sizde? İlk başta korkum oldu yani geldikten sonra Rusça mesela Rusça gürlerse Rusça atlet verip dururlar. Yani tapmasam kıyım olmadı. Birinden telefonunu alıp şu oğlana can ettim. Sırası maşin bilen geldi aldı. Şu adam bilet aldı. Onu da Rusça gürleşip aldı. Rusça Hoca gürleşip dururlar. Sonra ilden saat 5 neçede inşallah poyuza binip neyimize gitmeli, yerimize gitmeli. No. Maskaňa bir aýyrsyny güler ýüzüň görsünler de kimligini. Allah Özüňden özüň nirelligiň aýtmadyňa. Ben Türkmenistan Daşovuz'dan. Daşowdan nirem? Daşovuz'un Niyaz Petrabı. Niyaz Petrav. Niyaz'ın etrafyň oglanlaryna. Görün, en son emmes tanamam öyle. Bol şunu şeýle menen. Dostlar, görüşüňiz diýalak. Ağamy hlas dinlediňiz. Nizip bolsa şu çekýän videom size peýdar olanlar diýip bir umyd edýär. Nizip bolsa bäri gelseňiz hiçlik kadar çekilmäň hawa ýa agam dedi, orça gürleýärler dedi. Ýöne orça nähillik gürleýärler, bäri aeroportda gürleýärler. Sebäpli sen bärde Katerwet, Belaruslar, Ukrainalar köp bärdiler. Şoň üçin köp mani suratda any bärde kassalarda oturýan adamlar orça bilýärmi? Bolmasa şeýle görüp garaşyp oturanlar zatlary. Yani şoň üçin ýöne siz adam hatta gidip barıp bir palyap birini tapsaňyz, orça bilýärmi? Indi sorasaňyz
hiççilek ýagdaýda orça bilenmek diýip aýdarlar. Çünkü bulan dilleri nägillik gaty köp sorak sorýarlar maňa. Bulan dilleri agam hiççilek ýagdaýda orça bilen baglanyşy ýok. Yok. Bulan dilleri nägillik diýip aýdylmasa, Ukrainaň dilleri, ýani Ukrainaň dilleri kahol diýilýär, şolar men bilemek ýani. Kahol. Kahol. Ýani şolar bilen meňneş, ýani Türkmeniň dili, Azerbaýjanyň dili, Özbeklerin dili, Türkler bir-birine gaty meňneş bolan bolşýarlar ki, bulan dilleri yani bir-birine meňneş. Video konuňyda ýarandyryjy umyt edýän, egerde size hem bäri geljek bolsaňyz, şu videolar görüň, bärilerini öwrenişdiriň. Ana näme? Habarlaşar. Görüşürüz. Nämetleriniň sonu video. Like koymalı oldu. Patlisasy etmeli. Like koymaly, patlisat etmeli. Dostlarına da berkenler, kommentaryda ýene bilmeýän zatlaryňyzy ýazmaly. Menem siziň bilmeýän kommentarlaryňyzy okap, ýene size feýdaly bir videolar çekmekçi. Onu näme? Hoşda bolun. Görüşürüz.